garşy alyp barýan çäreleriniň netijesinde ýurtdylatynyň hukuklary we mümkinçilikleri hatam çäklendi. Şu günler Türkmenistanlylar koronavirus barada geplemek üçin ýerlenmalara tedewar edilýärler. Hereket etmekden, gazanç çeşmelerinden mahrum bolýarlar we azyk yetmezçiliginden transport problematyndan kösenýärler. Türkmen häkimetleri bolsa dünýädäki helakçylikli koronavirus pandemiýasynyň fonunda COVID-19 ketelini açyk agzamakdan gaça durýarlar we çäklendirme girizmek bilen oňýarlar. Azatlyk radiosynyň Liwap vilayatyndäki habarçylary şu günler koronavirus barada gepleýänleriň 10 günlük tusta gastyna alınýandygyny habar berýärler. Liwap vilayatynyň birnäçe etrafynda Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri adamlary koronavirus agzandygy üçin izarleýärler. Adamlaryň 10 günlük tusta edilen ýagdaýlary bar. Adamlar gorkýarlar diýip habarçymyz 2 aprelde Liwapdan gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä regionyň ilatyna öz etraflarynyň daşyna çykmak gadagan edilipdir. Vilayatyň çäginde transport gatnawy ýatyrylypdyr. Şu gün Türkmenabad we Saýat Dargandakda etraflary öz herketlerini dolu yapdylar. Indi hatda saglyk hakyndaky resmi namalar bilen hem goňşy etraflara barıp bolmaýar. Ýazgy boýunça oturan ýaşaýyş punktyň daşyna çykmaly däl, transport gatnawy dolu ýatyryldy diýip habarçymyz aýdar. Türkmen häkimetleri koronavirusyň ýaýramazlygy üçin 19 martda paýtagty yapdylar. 20 martdan bäri raýatlaryň vilayatlaryň arasyndaky hereketini belli bolmadyk wagt mökleti bilen çäklendirdiler we raýatlardan ýürüýte ruhsat hatyny hem saglyk hakyndaky resmi namalary talap etdiler. Bu berk çärelere garamazdan Türkmenistanyň häkimetleri koronavirus bilen kesellän ýa-da kesellän bolmakda guman edilen ýekejede adamyň ýokdugyny aýdyp gelýärler. Şol bir wagtda karantin zonalaryny döredýärler we şol ýerlerde ýüzlerçe adamy taklaýarlar. 1 aprelde Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenabaddaky karantin zonasyndaky ýagdaýy görkezýän videony çap etdi. Maglumaty görä bu ýerdeki hepdelik karantinde daşary ýurtlardan barýanlar taklanýarlar. Erkekler ýokunç keteller hasahanasynyň ýanyndaky çadyrlarda, aýallar we çagalar bolsa keselhananyň özünde. Videoda çadırlarda oňoýluklaryň ýokdugyny, adamlaryň 2 gatly krawatlarda giyimlerini çykarman ýatýanlygyny görmek mümkin. Bu aralykda Birleşen Milletler Guramasy Türkmen hökümeti bilen ýurduň COVID-19 problemasyna taýýarlyk planyny maslahat etdi. Bu planyň esasy maksadynyň Türkmenistanyň infeksiýa garşy profilaktika we göreşe taýýar bolmak üçin onuň derurlyklarynyň öwrenilmegine we keteliň tutaşmagynyň sosial-ykdysady netijeleriniň gowşadylmagyna gönükdirilýänligi aýdylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň resmi web saýtynda 31 martda çap bolan bu maglumata görä Türkmenistanyň Saglyk we Daşary işler ministrlikleriniň şeýle-de migrasiýa hem transport gullyklarynyň we habar beriş serişdeleriniň wekilleri proýekt bilen tanyşypdyr we indiki ädimleri oňlapdyr. Muňa garamazdan döwlet habar beriş serişdeleri Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň resmileri bilen geçiren şol maslahaty barada dymdylar.